Din ilminin musulman doğanlar esası, din ilminin esası Allah Teala'nın kitabı Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Bir neçe musulman doğanlarımız var, din değilse, dine değişli bir zat aydılsa, dinin aslının neme esaslanyanlığını, din barada bolya ya da bolanok demek üçün, bir zat dinimizde bar ya da yok demek üçün, sogap ya da günah demek üçün neme esaslanmalığını käbir musulman doğanlarımız bilmeye. Krediyalar, köne hikayeler, köne gurrunlar, kadimdan gelýän rowayetler şu zatlaryň esasynda din tutulýan gady pikir edýär käbir kişiler. Emma musulman doganlar her bir musulman ayal erkek uly kiçi hukman we hukman bilmeli. Din ilminiň esasy musulman doganlar Allah Teala'nın kelamı Kur'an-ı Kerim we onuň peýgamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine esaslanýar. Dinin asly we esasy we asl delil Kur'an-ı Kerim we sahih sünnet peýgamberimiziň sünneti. Ondan sonra şeriatyň delili hukmuna alimleriň icmasy gelýär we kıyas gelýär. Emma asl delil näme? Allah Teala'nın kitabı Kur'an-ı Kerim we peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti. Din ýa-ni musulmanlar Kur'an we sahih sünnet. Şoňa esaslansa din diýilýär. Şoňa esaslanmaýan zada icma we kıyasa, ondan sonra şu zatlara şeriatyň delillerini esaslanmaýan zada din diýilmeýär. Ondan sonra musulmanlar bu esaslara Kur'an we sünnete, ondan sonra icma, ondan sonra kıyas we ulamalaryň ýazan kitaplary, düşünürüşleri, ayetlerin tefsirleri, hadislerin şerhleri, hemme şu ulamalarımızın yazıyan kitaplarının ehlisi näme üçin bar? Dinin asıl deliline düşünmek üçin, Kur'ana ve sünnete düşünmek üçin şol kitaplar bar. Şonuň üçin musulman doganlar dinimizi öwrenjek bolsak, deliller esasynda öwrenmeli. Deliller esasynda dinimizi öwrenmeli. Mışmışlar bilen asly bolmayan hikayeler bilen, könelerin gurrunu bilen, düýüşler bilen din öwrenilmeýär, öwredilmeýär. Bir çykka ay men düýüş gördüm, plan molla düýüş görüpdir, plan weli düýüş görüpdir diýip şu zatlaryň üstü bilen delil hukmunda düýüşi görkezýär. Ýalňyşda. Ya bolmasa ýanky asly esasy bolmayan rowayetleri gurrun berýärler. Dinin adyndan bir zady subut etmek üçin. Hemmesi batyl zatlar. Şonuň üçin näme musulman doganlar ilim almaly we öwrenjek ilmimizi delil esasynda öwrenmeli we dinimizi körlük bilen däl, mışmışlar bilen däl, deliller esasynda dinimizi bilmeli.